Salam, men Cemile Velieva. Men Tugunmaşy şäherinde orta mektebi üstünlükli tamamlap, Indoneziýanyň öňde barjy ýokary hojaýlarynyň biri bolan Brawijay Üniversitetiniň stomatologiýa fakultetinä doly stipendiýa bilen bilim almaga hak kazandym. Bu üstünlükde maňa bilinýän kampaniýasy ýokaldy berdi. Kampaniýanyň dogry ýol ýöregleri, aýalyk tapaklary hem-de hemişe bugünçilikden edýän goldurlar netijesinde men ähli kabul tapgyrlaryny üstünlükle geçmegi başardym. İlkinci tapgyrdaky ingliz tilinde online sinal, ikinci tapgyrda bolsa Brawijay Üniversitetiniň professorlary bilen ingliz tilinde online söhbetleşik geçirdik. Tapgyrlaryň ähli ingliz tilinde alınıp barylmagy bizim üçin aýratyn artmaşyk boldy. Okuwlaryň doğallygyna ingliz tilinde alınıp barylmagy hem-de halkara derejeli kurşagda bilim almagy mümkinçilikleri töredilmegi örendigen ýagdaý. Brawijay Üniversiteti häzirki zaman bilim ulgamynda halkara derejesine tanalýan ulunyň we teknologiýanyň iň hatarynda duran ýokary üçinçilikli we agyr üniversitetdir. Sizin hem bu mümkinçiliklerden faydalanmaňyzy maslahat berýärim.